Beryenin sana, canımız kurban sana. Arkadağın sayesinde güller Türkmenistan. Elim cahan seni seyneder, neslin seni vasfeder her dem. Buysan ya sana bugün hemmeler, nasıl sen yine de Türkmenistan. Dine öge, var ya Türkmen milleti. Dünya bizi dinle, tanı Türkmen milletini. Dine öge, var ya Türkmen milleti. Dünya bizi dinle, tanı Türkmen milletini. Assalamu alaykum arkadaşlar. Sizin bilen yine de Türkmenistan'ın iqtisadi ötüş atlı gepleşemiz. Gepleşenin geçen taanna bilýän bolsak biz tuğdan ahirettik. Bu bolsa bizim yurdumuzda yine de bizim hava şartlarımızda ötmeyen emma ýylaçyxanaň üstü bilen täze bir önümçilik, yani banan önümçiligi dogrusyna gepleşeňmidi alyp barar. Elbetde bu ýerlerde, şu ýerlerde bir sahralyň içinde döredilýän ýylaçyxana, miwe, açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň ilaçxanasy, ol ýerde de bir näçe hojalyk jemgyýetler bar. Şol hojalyk jemgyýetleriň biri Hemsaýa hojalyk jemgyýeti. Şol hojalyk jemgyýetiniň şuň biz banan öndüren ilaçxanasyna bizim bugünkü gepleşeňimiziň mehmany Hemsaýa hojalyk jemgyýetiniň şu ilaçxanasynyň ýolbaşçysy Süleyman. Meret Süleyman, gepleşemde hoş gördük. Sağ olun, bizim gepleşemede gatnaşýarlygyňyz üçin we şular ýaly gyzykly bir zady. Birinçiden doğrudan gyzykly Türkmenistana banan ýetişdirmek bu hasam gyzykly bizim hawa şartlarynda. Ikinji, hormatly prezident döredýän şertler esasynda şulara önümçilik barýan. Şu önümçilik dogrusynda bize bir görüňme aýtýaňyz. Men Meret Süleyman, Niwa açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň banan we sitrus önümlerini üstüp ýetişdirýän ýylaçxananyň müdiri bolup işleýän. Doğru. Süleyman, şeýle bir soru şeýle başlaýaly. Näme üçin banan? Birinçi soru. Näme üçin banan ýetişdirdik? Näme üçin iller pomidor ýetişdirýär, hyýar ýetişdirýär, tuğdan ýetişdirýän boldyk? Näme üçin banan ýetişdirdik? Azat dogry diýäňiz. Mälim bolýar şu wagt döwrümizde dünýäde banan miwesi strategik miwe bolup bizim ýurdumyzda da ýüz göterim diňe daşyndan import edilýär. Şonuň üçin ýerde de önümçiligi hiç bolmansoň biz alymy çemeleşmeleriň netijesinde öz Türkmen topraklarymyzyň içindäki minerallary öwrenip banan hasallaryny da almagyna, etmäne başladım. Arkadaşlar, şeýle bir mesele deli. Bizim ýurdumyzda şu wagt hormatly prezidentimiz tarapyndan arkadaşlyk hymançylarymyz ýurdumyzda telekeçilik göstermek, esasen daşarutyn hareketlerini orun tutýan yerli hareketleri öndürmek esasy maksat bolup durýar. Şoň üçin ýeňilikli bank karlary berilýär. Ýöne şeýle bir ratlar haýsy önüm öndürmeli bir soru bar. Mesela önümden hem görnüşlerden haýsyna has käldi vermeli. Ine şonda birinji adımlarda birinji gerek başlany bu azyk önümler. Çünki istendik döwletiň esasy etmeli işi birinji azyk howpsuzlygyny üpçün etmeli. Yani daşarýurda baglyk azyk derejäňi, azyklyk iýmitiň daşarýurda bagly etmeler. Ine şonuň üçin bizim ýurdumyzda şular ýaly banan ýylaçxanasy gurulmagynyň birinji sebäbi şo bolýar. Süleyman şeýle ýa ilmi çemleşme diýdiňiz, dogrudan daşarýurdan gelýär hakykat. Inni bananyň epeýdasy bar da hasam gurlar. Şu soru gyzyklandyrýan soru. Daşarýurdan Türkmenistan telekeçe birleşmek agasy bolup durýan, telekeçe birleşme bilen işleýän, banklar bilen işleýän. Gumruk puluny alynsaňda bir maglumat üçin işlemek üçin näçerek pul, altyn pul daşarýurda gitýän eken. Şu banana başlamadan önce.
Hawa adat biz öňünden aýdyşyňyz ýaly öz ilmi barlyklarymyzy ahly tarapdan hem ýetişdirmek boýunça hem ýurdumyza girýän importlary öňünden tejrübe işler geçirdik. Tejrübe işlerimizde geçirenmizde bizim ýurdumyza ýyllyk 10 000 tonna olay banan import edilýän eken daşary döwletlerden, Ekvadordan, bolmasa Hindistandan, şol ýurtlardan ýurdumyza bananlar getirilýär. Ýyllyk 10 000 tonna. 10 000 tonna, doğrudan mı? Nime şaşırşylarda görkezilmeli, bir radnik görelim. Indi ählimiz bilýäs, adam organizmi, canlı bedenimiz minerallara mätäç. Näme üçin banan ýeriniň sebäbi bananyň düzümindäki vitaminler, bananyň düzümindäki minerallar, bananyň düzümindäki peýdaly maddalar bananyny beýlikli urargat eken. Haýsy ýangıç gowy diýsek, näme diýäs? Iň gowy ýangıç birinji meselem aýdaly, ýani uçurlarda ulanýan ýa reaktiwli uçurlarda ulanýan ýa bolmasa Formula 1-de ulanýan ýalňyçlar beýliklerden has güýçli bolýar. Indi adam durmuşynda energiýany çalyp berýän, organizme çalyp täsir etýän we gerek ähli maddadan berýän organizmler haýsy organizmdir? Birinji sport türlerine zirwe bolup dur. Şonçenem ünsüren egerde futbol oýuny görýän bolsak, futbol oýunyny oýunçularyň ählisi çalyşyk wagty, hareketli wagty, hatda görýänmiz professional ýani gyradan tökgün tarallardan şol o näse goýdun üçin hökman turata ýarymam bolsa bir banan işleýändirler. Sebäbi näme üçin bananyň düzündäki minerallar, vitaminler organizmi çalyp öňe getirmäge, onu oýundurmaga, işçiň ýagdaýa getirmäge, şol bir wagtda onuň mätäçligini ýa nahara bolan mätäçligi, iýiti bolan mätäçligini gidermäge kömek etýär. Şoň üçin şurada ýaly banan saklanýar. Näme aýtdyk ýani 10 000 ton banan Türkmenistana daşyndan gelýän eken. 10 000 tona barabar altyn, gyzyl pulymyz daşary ýurda gitdi. Indi biz näme üçin o pul daşary ýurda bereli? Egerde biziň ödümüz şu ýerde şunu öndürip bolýarmy? Dogry, hawa şertlerimiz gabat gelenok. Biziň klimatymyz, onun klimati başgaça gelýär. Ýöne biz şular ýaly ýylaçyxana gurup, şu ýerde belli bir derejede ýyllyk saklap, biz näme etýäs? Banany öndüret. Indi şeýle bir sorak. Daşary ýurtdan getirýäs banany, olarda ýylaçyxana gerek gel. Olarda bir energiýa gerek gel. Olarda bular ekmek üçin uly bir guruluşy işi gerek gel. Olan banany ardan düşmedimi bize? Indi ýani birinji soragyňyza jogap bermeden öň bir ýanky aýdyp geçen zatyňyza bir menem bir goşulýan banan miwasy energiýa çeşmesi bolup durýar diýdiňiz. Esasy sport turgunlaryna, diňe bir turgunlara däl, eýsem ýanky çağaçyklara, ýetginjeklere, uly ýaşly adamlara da hat hem peýdali hem iýme saňsat diýişi barlara, bäweklere, çağalara da öýde elmedama çağalarynda da birinji alyp berýän adamlar hem ýaşly adamlara hem siňdirmese maňzatlaryň suw ýalak bolup geçip gidýär. Şoň üçin hem şu wagt diňe bir ýurdumda da dünýäde elmedama bil has talep edilýän miwalaryň hasaryna dogry diýip pikir maglumatlara görä dünýäde ady garyt boýunça dünýäde 4-nji ýerde dur diýip bir näçe makalalarda, maglumatlarda da okapdym. Tory. Indi ýanky sorak. Olardan alanymyzy amatdylarmy? Siz katgymada düşmedimi? Mene guruluşga etýäs, işgär saksaýat, ýylaçyxana gurýas. Şo tarapyndan äkeli. Endi bilen gowy sorak berdiňiz. Adat olardan almamak amatdyl dälmi? Birinji bilen ýanky bil goňşy döwletlerde bir bitýän, ösdürilýän zada däl, bil Ekvadordan diýişime däli, ýeriniň oluwjundan gelmeli banany ösdürip ýetişdirmeden ozal. Bananyň ilmi çemeleşmesini edenmizde şol bir wagtyň özünde ykdysady hasabyny, ykdysady seljerlerini hem analiz etdik. Şol esasında da logistikaның gymmat düşmekligi üçin daşyndan import edilmeginiň ýerine biz öz ýurdumyzy ösdürip ýetişdirmegimiz, ýani hormatly prezidentimiziň gahman arkadaş serdarymyzyň bize berýän telekeçilere gollaw esasynda döwletiň berýän ýeňillikleri esasynda bärde öz ýurdumyzda ösdürip ýetişdirmek amatly çykjakdygyny göz ýetirdik. Galy berse de bu açyk ýerde ýetişýän üçin Ekvadorda köp maglumatlara görä banan bilermenleri, alymlary hem çakla medialar geljek ýyllaryň dowamynda bananyň bahasy hem has ýokarlanyna garşýarlar. Sebäbi dünýä
gızmagy, howalaryň üýtgemegi, klimatyň üýtgemegi açyk meýdana duran bananlaryň hem täsirini ýitirip biljekdigini öňünden habarlar berip bir näçe makalalarda ýazýarlar. Sebäbi bananymyz gaty gyzgyn howany halamaýar. Biraz salkyn çyýkly ýerde has gowy ýetişýär. Şonuň üçin açyk meýdana duran bananlar hem gowy altyndadygyny belläp geçýärler. Doğru. Birinciden dünya klimatynyň üýtgemegi bananyň önümçiligine, bananyň ösürülüşine de täsir etýär. İkinci meselede bilýäs, ýa 3 ýyl bäri dünýäde uly bir mesele, ýani ýanyş energetika meselesi gymmatlap barýar. Emma şu zady ýerlikde bellemeli bu bir taryhy Osman şu aýdyp geçmeli. Biziň ýurdumyzda dünýä hökümlerine garamazdan energia serişleri hinizem şol öňkü bahasynda, ujypsy bir bahasynda durýar. Indi bu da näme kömek etdi? Ýani gaýdar men bir ýerden banany getirjek bolsam, bira men elmedama şowurdeň bu derejede bahan saklap bilemok. Eger logistika galsa, onda ýa-köy dünýä ýanyşçylarga gymmatlap başlasa, menne eýem ikinji bananyň bahasy gymmatlaýar. Eger howa dünýä taryh faktine ýani dünýä klimatynyň üýtgemegi bilen bananyň önümçiligine täsir etdi. Eger de bananyň muktary azalsa, onda demek bananyň bahasy gymmatlaýar. Indi şonuň üçin biziň ýurdumyzda deň derejede bananyň bahasyny saklamak üçin ýurdumyz tarapyndan bananyň bahasy el ýeterli bolmak üçin we şeýle bir zady bellemeli. Dünýäde banany satýan näçe uly kompaniýalar bar. Uly ýylaçyklaryň eýeleri bar, uly meýdanlaryň eýeleri bar. Ene bularyň ählisi eýem belki 100 ýyldan aňarda taryhy bardyr. Ene bäherden Türkmen telekesi çıkıyor. Türkmen telekesi ýaş döwlet, ýaş telekesi ene bir ýady bahany deňemeli. Hila deň şowur banan, şowur içindäki minerallar ama şowur döküllerin berilýär. Ýöne ene bu ýerde çykanna ene sen özüňem bir ýerde bir zat satyn alýan bolsaň, öňkü alýan ýerinden almagy dowam edersin. Emma bu ýerde şu zady öňetirmeli, energia serişleriň ardan berilmegi, mutsuz ýeriň berilmegi, talgyt ýeňilligiň bolmagy, başga da ýurdumyzda ýeňillikli bank kararlarynyň berilmegi netijesinde önümiň öňüne düşen gymmaty ardan bolýar. Netijede şowur önüm. Ýöne biriniň bahasy ardan, biriniň bahasy gymmat. Haýsyny alarsyň? Elbetde ýa-ni ardan bahany alarsyň. Bu da näme kömek etdi? Türkmen telekeçilerine daşary ýurt önüm öndürüjiler olaň taryhyna garamazdan, olaň işlerini köp önümçiligine garamazdan olar bilen bäsleşmäge şert öretdi. Indi banan marada bir gurun edeli näçerek çykýar? Şu bir niweden bir ileşlerim üçin gyzykdylar. Şundan näçe kilerek de çykýar bir çykarynda. Azat men agramyny aýtsak, bir tahminan bir 30 kilodan bir gowrak çykar be. Banan hoşamyz, banan hoşa diýär maňa. Azat umuman şularyň jemine darak diýär. Maň birje görnüşine de barmak diýär. Maň özüne de bir jem hoşa diýär. Jem hoşa 30 kilo çykar diýip çaklaýan. Indi bir diýipde näçe hoşa çykýar? 3-4 san hoşa birden çykyp bilýär ýa bir hoşadan çykýarmy? Ýok. Bir agajymyzdan bir ul hoşa çykyp bilýär. Ýöne bir gatty feýrek gabat gelýär, ikilem çykyp bilýär. Ýöne bir kän görülmeýän neme. İlaçxanamyzda hiç görmedik ýöne daşary ýurtlarda, kitaplarda, maglumatlarda şon ýaly görnüşem bar, dogry. Indi şu hoşanda bende men düýbüni kesip alýan ýetişende, dogry daýmy? Soň täze hoşa çykýar. Soň muny kesip aýranyňdan soň aşagda gelýär, täze nahallarymyz gelýär. Maň özüne aýtsak, adatlaryň özü agaç därli, maň içi suwdan ibarat. Maň hemme düzüne suwdan ibarat. Şoň üçin maň hatylyny alýar, ýygýar, ýyganmazdan soň muny kesip aýrýar. Kesip aýrýar. Desine kesip aýrýar. Önüminiň aşagyndan ýok edemzok, biraz üstünden kesip aýranmazdan soň aşagdan gelýän ýaş nahallarymyz haýsyndan biz miwa aljak bolsak, seljermeler geçirýär. Agronomlarymyz haýsyndan miwa aljak bolsak, şol nahaly goýýar. Munyň aşagyndan bir näçe sanak täze ýaş nahallar çykyp otyr. Edil şu wagt şu nahalymyzda aşagy arasalanan görnüşde. Dogry. Indi men aýrýan-a? Men nire bolanýar? Meni aýramysa muň düzümi suw bolan üçin muny dograp topragymyzyň aşagyna görüşmek ýaly dograp aşagyna topraga serp goýberýär. Mikrofon şeferden. Näşindan birini alýarlar.
Indi bir yetişenden soň aýtdy, neşe 2 tane çykypdy aşagyna. Şoň haýsy bolsa bir ýerinden yetişen agronom taýlaýar da şo bir ýerine şu ýerde goýýar. Soň bu da yetişenden soň ýene täze aşagyň düýbünden çykýar. Doğrudan. Indi şuny şu hala getirmek üçin başladyňy da näçinji ýyly başladyňyz banan guruluşyny? Adat biz guruluşymyzy 22-nji ýylda başladyk. Banan agaçlarymyzy, nahallarymyzy Türkiýe döwletinden getirip 23-nji ýylyň 1-nji aýynda ekip başladyk. Haçan hasyl boldy? Haçan hasylallyk 23-nji ýylyň 1-nji aýynda ekimizden soň 9-njy aýdan 12-nji aýaçan hasyllaryny 1-nji hasyllarymyzy aldyk. Demek 8-9 aýrykda bir miwa almak üçin dogrudan. Hawa 9 aýda hasyllarny aldyk. Doğrudan. Indi şeýle bir kredidi, ýani bankdan ýeňillikli gardy haçan aldyňyz? Gardy 2023-nji ýylda aldyk. 23-nji ýyl aldyňyz. 23-nji ýylyň soňunda 8-nji, 9-nji, 10-nji aýlarda ýa miwa başladyňyz. Doğru, ýeňillikli döwür näçede bank gardyny? Ýeňillikli döwürimiz 15 aý. Indi şeýle 15 aý size ýeňillikli döwür berli. Şu ýeňillikli döwür size şu banan önümçilerine nähili kömek etdi? Adat biz 15 aý ýeňillikli döwür bolan bank gardylaryny aldyk. 9 aýda da miwamiz ýetişdi. Şöyle taýdynda bize biraz ýeňil boldy. Doğru. Näkmäşler şeýle bir aýtdy. Ne şu banany ekip başladylar. Ekdiler. Ne bu banan yetişmeli, bu banan ösmeli, mene bagara salmaly. Ine şu bananyň yetişmegi üçin 9 aý gerek boldy. 9 aý gerek boldy. Bankam bulara 15 aý ýeňillikli döwür berdi. Indi telekeçi näme etdi? 9 aýa banan yetişýänse 15 aýlap 5 götürümden aldylar. 5 götürüm diýmek bir gaty ujykdy. Häzir dünýä döwletlerine gelsek 5 götürümden karı beren döwletler gaty az berýär. Muň esas maksady näme? Hormatly prezidentimizden ýurdumyzyň esasy bir siýasaty kiçik we orta telekeçiligi gollamak. Ýani telekeçi baýasa halk baýa, telekeçi baýasa döwlet baýa. Halkyň bagtyya ýaşamak üçin esas şert bolup durýar. Indi şu ýerde 9 aýlap ine şu yetişmeli. Bu yetişýänçe miwa garaşmaly. Emma bank saňa bank gardyna berdi, bir aýdan ýyna talap etip başlaýar. Ene sen onu serişden aldyň, guruluşyňam gidip öti, miwaň ekip ötiň, entek bu yetişmeli, men bagdara salmaly. Bank näme 15 aý döwür berýär. Indi şu miwa seredimizde 9 aýdan bu miwa ýetişdi. 15 aýlap diňe ýaňky 5 götürüm töleýär. Esasy berýän hiç bir ýerine girenok. Diňe 5 götürüm tölenýär. Indi ýaňky näme diýär? 9 aý ýetişdi. Indi bu bagdara girýänçe ýene de 6 aý wagt bar. 6 aýlap şunu bagdara salyp bilýär telekeçi. We ondan soň özüni tutandan soň ýan bir awyn taam alandan soň bolmanan birinji miwa bilen ikinji miwa bady diň bolmaýar. Birinji miwa agrak çykýar, birinji miwada öz ilkinji göýüren ýalňyşlyklaryny ýüze çykýar. Şonuň üçin neşler ýaly hormatly prezidentimiz tarapyndan ýürütme tapşyryklary esasynda banklar tarapyndan ýeňillikli döwür berilýär. Ine şu ýeňillikli döwürem oňa ruhy gollaw bolar ýaly. Oňa bir gollaw berip, onu höweslendirer ýaly we gelýän terişdesinde özüni aýlap ullanlar ýaly, ine şular ýaly şertler döwürlerine şu ýeňillikli döwürüň netijesinde türkmen telekeçilerimiz näme etdi? Bir haredy öndüp başlaýar, oň bir ustasy ýa hunermeni bolup ýetişýär. Şo haredy birinji hasylyndan soň, birinji hasyl elmeden tejribelik ýaly bir zat bolup geçýär. Ondan soň eýem näme bolýar? Bagdara girip ýem özüni tanatýar, ondan soň daşyryklary ekspert edip başlaýar. Indi Süleyman şular ýaly miwany ýetişdirmek üçin döwletimiz tarapyndan bir dörerilýän şertler, ýeňillikleri bir halkymyza düşündirýäňiz. Gaty gowy soraw berdiň. Adat döwlet tarapyndan bize esasy 99 ýyllyk mutsuz ýeriniň berilmegi, bank gardylarynyň berilmegi, ýeňillikli energiýa çeşmeleriniň ujypsyz ulanmaga berilmegi we sargytdan boşadylmagy, telekeçilere sargytlaryň aýrylmagy. Ol ýeňillikler boldy. Mähkeme işler derediň. Bize ýer berilýär telekeçilere. 99 ýyllyk bir ýyl ýetenok, bir asyrlyk ýer berilýär. Näme üçin berilýär? Telekeçi ertir pikirlenmesin, 5 ýyl işleýän, 10 ýyl işleýän maksatnamasyny uzakmyklyklaryny işletinlik berilýär şularda. Ýani 99 ýyl ýani bir adamyň ömründen öňken ortaça ýaş alanynda. Dogrudymy? Ine näme üçin hem özüme, hem neslime, hem ýurduma peýda bolsun diýip edeli. İkinci ýaňy düşündirdik, bank gardylaryň ýeňillikleri, onuň ýeňillikli döwri. Ine biziň ýurdumyzda şon ýaly gardyly, ýeňillikli gardylar bar. Üçüncü bir adam näme dedik ýaňy? Energiýa terişden arzan bolmak. Ýani şu miwe ýetişmek üçin gerek bolan inem gardyny berdi, muň ýerini berdi. Indi şoňa näme gerek? Bir işçi güýç ide gerek. Süleyman ýaly şunu işläp ýören, idep ýören adam gerek. Suw gerek,
gazy gerek, muň ýyla çykany tow gerek, dogry dämi? Ine şularam ýeňillik berilmek şu miwem özüne düşen gymmatyny arzan etdi. Bu demek näme? Bazarda satylan raýata arzan bolsun diýilýär. Ekspert degden ne bolsa, beýleki kampaniýalarda, beýleki daşyryt kampaniýalar bäsleşmek üçin döwlet telekeçiň arkasynda durýar. Dördüncü iň esasat bolsa näme? Salgadan nol götürüm bolmagy. Ýani döwletiň maksady bu ýerde telekeçiden bir salgyt kazanmakda, onu döwlet nähil kazanýar? Döwlete dahilläl bir ýerde işi güçdürýär. Döwlete dahilli däl bir ýerde goşmaçy iş ýerdirilýär. Döwletiň özleşdirilmeýän täkrarlygyň içinde ine şular ýaly ajaýyp ýyla çykan durýar. Ýani pikirden şu ýerde şu turakdaky owallar, meselem owa raýatlary gelip şu ýerde işleýän. Näçe adam işleýärsiz? Şu wagt 5 hektar ýyla çykanamyzda 25-30 golay hünärmenlerimiz ýahma çekýär. Esasan bular ýyla çykanamyzyň ýaş oglanlar, ýaş gelin gyzlarymyz. Doğru. Yani yaşları işlenip etmek, yaşatıncalar gollamak, maşgala agda birligini saklamak, maşgalada esasatdan maşgala budjeti. Maşgala budjetine näme gerek? İş gücü gerek. Yani maşgalany ekleyici gerek. Doğru da mı? Ine şolar üçin iş güç ýerde durýar. Siz daşyna guruluşyga metýän, doğru da mı? 5 hektardan daşar. Häzir o guruluşyga da seredер. Aňarda näçe adam işle? Aňarda 150-200 towrak adamlar işle. Ene pikirden berda 25 towrak adam işler. Daşyna 150-200 towrak adam işler. Berda möhümleýin işgärlerimi ekleşde uruna we ýygymda uruna we tapawdan ýa-da görşüňe diýerler. Ine görşüňe diýerler, şonça adam şu ýerden şular ýaly datly miwan ýetişdirip ýurdumyň jemetsizlik önümine bartyrýarlar. Halkymyza daşary ýurtdan getirilmeli, tropik ýerlerde getirilmeli miweler öz ýurdumyzda ötüp ýetişdirýär. Ikincim, daşary ýurtdan şu ýaşlar bir ýerde işlemek bilen aýlyk alanok. Oň daşyndan bilim alýarlar. Ýagny daşary teknologiýa esasynda gurulany şu ýerdäki ýyla çykanan ähli zatlaryny öwrenýärler. Başgaça hünär kämilleşdiriş, hünär taýarlaýyş, hünärmen taýarlaýyş mekdebi bolwam çykjat. Yani bu miwen agram diýdik dogrudan bu has ulrawa diýen ýa kişilerimiz 30 kilo towraklarda. Dogry, indi şular şu wagt taýinmi? Taýin. Bil ýam ýygma gelipdir. Size bir ýygyp bermäňiz haýyşda. Ýygaly ýöne bir zat bar. Sorajak. Adyçy banan sary bolýar. Ýygym döwrüne ýaşyl alýar. Sebäbi? Sebäbi bil sary etsek, içindäki ähli bananlary gawun renkalar değişýärli. Sarydan wagty beýleki bananlar hem düzümine etilen we gat emele gelip onuň ýaýramagy netijesinde beýleki banan hoşalaryna hem sarlygyny ýokuşdurýar. Ol hem biziň ýygymyza ol täsir edýär. Men islen grafik alamda, islen periodlarda ýygmy sarlamaly. Ha, dogry, sen banany satyşyga ura sarlamaly bolýar. Şonçu bir ýerden ýaşylyk tunalan bular duran ýerine sary bolýar. Ekrançlar bilýänler, balkonatyn öňünde taraplarynda nar içişýär, dogrymy? Şu nar alanlaryndan soň şu ömrü uzak bolsun diýip şu ýanky täş tarapyna bilýänler palçyk salýanlar. Ene edir şonuň ýaly bananam hem uzak möhretlenipdi, dogrymy? Bir ýaşlarsan baryan ýerine sary bolup barar ýaly. Meselem şu ýerden çykardylar banany, Ahal welaýatyna, meselem Aýdal Türkmen şäherine barýança sary bolar ýaly diýip sarlaýarlar. Ikinji bazarda diýen bular näçe ýyl işläp berýänsoň raýatlaryň satyn alyp bilýän ukybyny bilýärler. Haçan näçerak alynýar, näçerak satylýar, näçerak sarp edilýär. Bazar näçerak isleýär, kiçi dukanlar näçerak isleýär. Şoňa görä öz ýygymyny sarlamak üçin bu sarylyp başlasa, ählisi banan sarylyp başlaýar. Bu da bir näme? Zanly organizm. Şonuň üçin indi ýanky miwa gelip ordan indi şu miwany men nähili almaly? Hawa ene bärde guralmaz alsak adat banan miwamda bir hasyl edip bersen, bir gysgaça hasyl etmek barada bir aýdyp bersen, bil aşagynaky uzun sapyny şeýle bir urup aýryp goýarýan. Ýok hortam kesip goýarýan. Ben aşagdan tarap. Yeňiljek bir suwlukdy. Dogry. Mekaniýetler ne şular ýaly oraga meňleş, ýöne biraz sapy uzaldylar. Keskir. Bersen biraz ilişme üçin ulanýan bolýar. Ony ýa-ni bellek geçmez ýaly şu taýyny şu banan hoşamyzy saklayan ýürüýte daňlar bar. Ha. Şu daňlar aýyrmak ulanýan. Ene şular ýaly gural ýasapdylar. Ene şu gurallarym ilki ene şu bölük, ýagny şu aşaky bölük kesilýär. Täzän asaňda ýere degmedi ýaly. Onu birinji gaturym bolmaly, näkil urmaly? Şu ýerden ursam bolýarmy? bolýar. Ha, bolýar. Şundan şu ýerden ursam bolýarmy? Bismillah. Ana, mekaniýetler han bir goýur kor.
Indi düşündüm näme üçin? Agyr, ýa-ni işgärliň güýçlüligine. Derederseniz fiziklerden gatı güýçlü. Näçe 35 kilo çellimi? 35 kilo çelçikke ene şu iýem näder ya balkana, ya mara, ya ahala, ya daşy, ya lewaba gitdi. Ana şular ýaly edip alyp gidilýär. Inni şuň iýem hazırlygy tordy bolýan. Näme ýaklaşýan aýtyp görem, içi suw ýaly etiplerden, suw akyp durýar içinden. Şeýre sakypdy. Ene şu şeýre eşeğine deysen saraltya dediler. Ne şular ýaly şeýresi ba. Ne şu ýaly içi çomuş diýelimi, uman türkmenine bir ösen ösümliklerden ne şular ýaly içi has bir suwa has suw ýygynan bir ballak ýaly, hyýar ýaly bir zatda. Ne şi düýü bilen aýrylýar. Ne düýünden ýemine ikinji geçip gelir ordamy? Enne miwany şundan alýar, ýani bir ýem gitdi. Öz miwesini berdi. Enne bundan täze miwe alýar. Adatda belli geçsek, şuma siz ikinci hasılma ýygyp berdiň. Şundan ikinji hasıl aldy. Birinci hasılma biz otayda ha, ene üçüncü. Öň biri bolupdyr, ene bu ikinji, ene bilen üçüncü. Ene bir daha sorajak. Daşary ýurtlarda men gepleşe gelmäken teretýän da internetden. Ve banan näkil ýetiştirilýär. Durly kimikatlar kän bolýan ekelde. Kimik serişler we dogry häzirki dünýäde esasy bir mesele organik zat ýetiştirmek. Yani bir tebiğe dersler ulanmak, tebiğe döküller ulanmak, adamlar sağlıklı meyve yetiştirmek da. Indi şu bananna siz nähil ulanýaňyz? biz adat Dersleri. tebiği organik dökümler ulanýar. Galy berse haýwanyň malyň dersini her ýygy-ýygydan Ulanýar. 3 aýdan 5 aýdan malyň dersini ýanyň urunuşyny toprağa berýär. Ve yürüyüşte yasacan organik dökümler hem düzümüne berýär. Mikro makro elementler içinde özüne jemleýän organik dökümleri isleýän mövsümlerine we wagtlaryna we dökümlerini ýetirýär. Orada men esasy has zerurlaryna mikro makro kimiki elementler berýärler. Ýöne esasy dersi şu ýerde ulanýarlar. Biram görüşmede içi çyýg, bizem belki deremaklar sebäbi derdäle muňçy has çyýg. İkinci mine görüşümüzde şular ýaly, su damto. Ne şnäder dograp, ne şu aşağı goýaly. Şu ýapraklaryny dograýaňyz da içine. Hemmelerini dograp. Onda indi bir ýaprak alyp bir nähil bolýar, ýapragyň ulyna gelip birini kesip bilersmi? Ana. Mähkemaneşler, ne görüşümüzde ýaly. Men boýumda näme boly? Görüşüňizde ýaly, ne şular ýaly ýapraklary näme edilýär, endi dograp ýer atylýar, dogrymy? Ne bu da ýa görüşümüzde ýaly, içinde suw bar. Ene o nähil dograýaňyz, bir dograýşyňyzdan bir görkezseňiz, Bir öň tarabyndan näle, şu arka tarabyndan uzyny gidýän damary bar. Şol tarabyndan kessek, bize has ýeňilrek düşýär. Ha, ene şular ýaly dogralýan ekrançlar. Ene soň bolsa şular näme? Ýere atylýar. Näme üçin? Tebigatda ekrançlar bir zady bellemeli, iň gowy çüýrüntki, ýani çüýräp iň gowy zat ol ösümligiň özü. Bu ýa-da canlı organizmin ýere berilmegi, şol iň gowy çüýrüntki bolýar. Ene görüşüňiz soň näme üstünden ýem ýöreýän, gomyň aşagyna ýerkitýär, netijede de näme bolýar? Şu ýem bir özü bir çüýrüntki bolýar. Ýem şu ýeri, şu banany aýramyzda, şu agaçyny ýem şuň özüne bolýar, şu ýerini dertleşdirýär, şu ýerini minerallaşdyrýar, şu ýerini baýlaşdyrýar. Bir zadan sermel edilesler. Beýlekile çykanyň ählisine bardyk. Hemmesinde ýokarda kakaosyň gabagyndan ýerde kilýärdi. Doğrudan ama banan tapaptılar orada. Banan öz toprağımıza kilýär. Öz toprağımızda yani şu ýerde şunu görüp bilýär, ýyla çykanan işgärlere, ýyla çykanan gurun paýdalar jemgyýeti bu ýerde gören ilmi çemeleşipdirler. Öz toprağımızda ekýärler. Şunu öz toprağımızda zerurly minerallary gerek bolsa, şunu ýaly çüýrüntgiliň esasynda, gerek bolsa tebiği dersleriň esasynda, gerek bolsa ene kimiki dersleriň esasynda şu öz toprağımızdan banany ösürüp yetiştirýärler. Yani şu ýere bir seredelim, bu tarafa geçtiňiz, ene seredin. Ene şu ýerde birinji hasıl, ýa ikinji hasıl diýdik, üçünji hasıl, ene birinji hasylyň diýär, ene görnükdi. Görüşüňiz ýaly, ene şu ýerde bu da ýem çiğ bolan hasy ýaşyldyr, ene şu ýerde birinji banan geçdi, ene de ikinji banan, ene de üçünji banan. Ne has kesip görkezeli şu ýerni, ene görüşüňiz ýaly, ana bananyň ýanky içi gördüňiz. Ýanky şu içi ene şular ýaly bir ýem ölen kesdik dogry. Ýöne ene şonda da içinde suwluk diýen ba, suwluk duýulýar.
görüşüm diýeli. Ne şular ýaly şekline geçişe. Bu da Türkmen telekeçileminin hafen kämilleşýäni bu ýurdumyzda arys hukuklygyny çöretmekde öz goşanyň goşýanyň bir alamaty. Ondan gepleşeňiz. Dowam et. Dinge öne var ya Türkmen milleti. Dinle bizi dinle. Tanı Türkmen milletini. Vatan yatana vatan. Yenildik bana hayran. Getirin şükran sana. Öne ayrılık bir varyant. Ne bu yankı yapraklar mehmançlar görüşüm diýeli yankı şu yapraklar kesilip yere atylýar. Ya olmasa şular ýaly bananyň bulyp meselen. Bu da ne? Ýa bir çüýrünkü bolup hyzmat etýär. Ve soň bolsa öz-özüni başga şeýlerden de öz-özüni imitlendirýär. Indi Süleyman bananlarymyz şeýle çykýar. Dogry mı? Agyr bolmasa men gurnapsyňyz, müň niýeti näme? Bu ýerde her bölümçelerden ýygylan bananlary ýürüýte askylarda asyp hünärmenlerimiz ujunnaky, guran, gullerini aýrýarlar. Ha, şu garadatlar. Şol garadatlary hemme bananada bolýar, bir ujunnaky, guljagady, şonu aýryp arasalanýar. Arasalanandan soň ýürüýte bir ulgam ornaşdyrdyk berde. Aşak ýapytly işgärlerinde hem yeňil bolar ýaly Çalt elteriyalda oldu. çalt elteriyali işgärlerimiz ýürüýte ulgam ornaşdyrdyk. Mesela görüşüm diýeli. Şundan şu tarapy has aşaklydyr, ýapytdyr. Indi şular asat koydular. Indi şu asatsyna iltik ýören bilen o lira çykanyň o çötüni. Indi şu banan bar ýani şunça agyr zady işgär götürip berýärli. Ýa eltenen bir iltik korkadan bir ýerine äkeli. Indi şular ýaly gitdiýmek wagtynda. Ana gitti banan. Indi şular ýaly arasalanýarmy? Ugrady bermeli. Koyun, görüşüm diýeli. Golly eltmege merekkel, götürmege merekkel. Umuman bir ýerden beýleki ýere eltmek mugut energiýa, ýagny şonçy bananlar şular ýaly ýapyt ýerde ýerleşdirilýär. Han getir bular metali. Görüşüm diýeli, ýylysynydyr görer ýaly. Ana ýaly. Şular ýaly ulgam görer. Bu da näme? Türkmen olanlar bir uğur tapyjylygy dünýä tejribesinden öwrensi. Ine şu datlary öwrenip, şu datlary ýeriň energiýasyny şu ýerde sizin dolimasyna ulanýarlar, öwrenýärler, bu öz ýurdumyzda ornaşdyrýarlar. Bu da hünärmene ýeňilik töretdik hemde bir hünärmene kän iş wagtyny, kän iş etmege mümkinçilik töretdik. Süleyman, bu näme bolu? Bil ýanky diýişimiz ýaly 9 aýdan dogranna bananymyz edil bilen janyrak duran üçin şul içinde orta arasından 9 aýda birinji bolup guli dikligine çykýar. Ha, ýokarlaryna Ýokarlaryna dikligine çykýar. Soň bananlar çykyp aşağı egrelýär. Ýuwaşlyk bilen bir günüň, iki günüň dowamyna ýanky dikligine çykan guli aşağıdan erilip başlanýar. İlk wada çykan bu uly gyzyl şeýle gul bolýar. Ondan ýuwaş-ýuwaş her gulun aşağyndan şunýalak öz-özü açylýar dany içinde banan miwelери. Şuda banan miweler bolýar. Banan miweler bolýar. Ýöne aşağyndaky gullar, ýokardaky gullar urkaçy gullar diýip ondan aşağındaky gullar miwe bermeýän gullar bolýar. Iň aşağındaky gullar. Şu aşy miwe berýän mi bermeýän diýişdi. Ol miwe bermeýärni. Doğru. Indi şu an berjegini berdi. Indi meniň çiğişmek. Onu başlanyşyny ýajaklamaşdy ýa. Ha, wa. Başlanyşa görüşmi diýeli, birinçi ýygyny alaýyn. Ine şunary aljak miweden. Muňa ma ýokardy gul, ine şeýle aljak. Şunary aljak miweden. Ýani görüşmi diýeli, näçe kilelik, ullahan bananlar çykdy. Ine bu da bir köşk tarapy, ine şular aljak miweden alýarlar. Görüşmi diýeli, inni bir sorajaklarym bu banan neçdimi şuňsun ýyla çykanyňa ama ütköşük bolmaly. Ýyla çykanyň tapawdy nämede? Nähili, ýokardy nähili, ýyla çyk ulgamy nähili. Şu zatlar bardy, biz aýtyp berseňiz. Biz umumy
bananymyzyň isleg talaplarına göre ýyladyşganamyz hem bananymyzyň boyu 5-6 metre ýetýän üçin umumy beýikligi şu depetine çenli 9 metr 60 santimetre çenli beýikligi bar. Ýagny bu demirleriň görnýän ýerine çenli 6 metr 50 santim bananyň boyuna göre ýürüte beýik edilen ýyladyşganamyzyň boyu. Doğru. Bu içinde dünyanın ähli ýerlerinden, ýagny Ispaniýanyň, Türkiýanyň, Gollandiýanyň täze innovasiýa tehnologiýalar bilen ornaşdyrylan ýürüte ýyladyşganamyzy Ornadan doğru değil mi? Ene şular ýaly içinden mesela şu görüşmede ýyllyk proýektler geçýär, atgyşlar geçýär, ýerden suwlar ödükler üçin geçýär. Ýokardan ene şular ýaly ýapyk görnüşinde egerde günnüşde şu kunna mesela aýda şöyle günnüşip durma onda ýanky ýürüte kölegekler bar bular açylýardy. Gün ýanky banan biraz çyğıllygy, biraz sowuklygy bar. Ene şonuň üçin gün düşme diýalet ýa banan gyzmany miwe berer ýalet ýene başga bir zatdan ekranşa beşe gepleşen dowamında bir zady gyzyklanlar. Ene şu ýyladyşgany gurlanma hem taýy hojalyk jemgyýeti Elküren Türkmenistanyň Tenagatçy we Telekeje Birleşmesine gatnaşyp ýetdi. Yani bir zat etjek bolsaň maksatnama bolmaly. Şol maksatnama üçin ýurdumyz näçe tane banan mesela sarp etdiýär ýylda. Olam özgedene Türkmenistanyň döwlet ömrü gullanyny ýetdi. Şeýlehem statistika döwlet komiteti ýetdi. Netijede 4 ýylyň ortaçasyny alamyzda her ýylda 9000 tonadan gowrak banan sarp edilen eken ýurdumyzda. Ene şuň kunna bolsa ene şu ýerde 5 hektara eýem işläp durup, o birinji tapgyr mundan aňyrda eýem bolar ýurdun içine üçin edip başladylar. Daşary ötüňden haritlen ýerine öz bananlarymyz alyp başlady. Täze energiýa ardan, ýer mutsu salgyt ýeňeli ýok, biziňki hem ardan çykdy. Netijede daşardan gelen bananlaryň sany azalyp başlady. Näder daşyna da guruluş etdiňi dogry dämi? Daşynda da ýene de 60 hektar, barwa 5 hektar ýene öz hesaplarına göre 60 hektar ýene de bank gardynyň esasynda netijede ýakyn wagtda haçana jem guruluş bolýan many. Biz nesip bolsa şu ýylyň iyul aýlaryna tapgyrlaýyn 10 hektar şeklinde bir wagtda emme miwelerimiz bir wagtda bişmez ýaly, bir wagtda bazarlara bermez ýaly ýylyň dowamyna 10 aýa böler ýaly tapgyrlaýyn ýyladyşganamyzyň guruluşyny tamamlamagy meýilleşdirýär. Doğru, mähräşe görşen ýary. Enne bank näme ýaşýardy? Telekeçi diýmen ene görkezdim diýe, önüm öndürip başladym diýe, önüm suwd etdim diýe, bazara satylyp otdy. Bergisini, ýani götürümden bergisini, esasy bergisini izine berip otdy. Enne bank näme diýe telekeçi diýe, teret diýe, ýurdumyzda diýe, şu pully altyn terişde daşyryrdy gidip dur diýe. Meselem 9000 tonnadan gowrak ýanky banan daşyryrdy pul gidip dur diýe. Gitmesin diýe, özümizde galsyn diýe. Näme diýe? Ýanky telekeçe, goşmaça ýene de karlylar berer. Ene şoň esasyny näder görür? Şuň daşyny ýene de şundan bila 5 hektar pişeden 60 hektar daşyny guruldy. Oň daşyndan mene 5 hektar telekeçiler ýanky miwe açyk görüş paýdaga jemgyýetiň ähli telekeçiler birleşip hojalyk jemgyýetleri birleşip ýene de 5 hektar guruldy. Netijede ine şu ýylyň soňunda we ondan soň 9 aýdan soň önüm alyp başlaýar. Bularym nähili tapgyr etýärler. Näme üçin? Bir miwe maýda ýetişmeli, bir miwe iyul, awgust, sentýabr, oktýabr, noýabr, dekabr, ýanwar, fevral, mart, aprel ýylyň dowamyna saçamyzda banan bolar ýaly. Ene görşüňiz ýaly gaty pikirlenişikli we şu ýerde näme orkada egerde sen halal işlejek bolsaň, halal zähmet çekip ýurdun ötüşine öz goşandan goşrak bolsaň, ýurtda jemi-çer könümi ösürjek bolsaň, import edilen haritleň ornuna täze haritler ýeneşdirýän bolsaň, onda Türkmenistanyň banklygy saňa goşmaça karlylaryň berýändigini, sen işiň suwd etseň bolly, esasat işiň suwd et, döwlet tarapyndan ýeňilikler döredilýär, bank tarapyndan ýeňilikler karlylar döredilýär, salgyt tarapyndan ýürüte salgytdan boşadylýar, döwletimiz häkimlikleri tarapyndan ýerler 99 ýyllyk mutsuz berilýär, ýanky energiýa serişdeler bökdünşüz öpüşün edilýär, elektrik togy bolsun, agas suwy bolsun, tebii gazy bolsun, ine başgaça näme telekeçeden işlämek galýaşýardy. Eger özüň arasy halal zähmetiň bilen ýerginsiz zähmet çekseň ýurdumyzda biznes kurmaga, ýurdumyzda telekeçilik işini gurmaga, uly işler etmäge şertleriň bardygynyň bir aýdyň suwtnamasy, onda biz arkaýyna edip bilýäs. 2 ýyldan soň ýurdumyzyň ähli bananlary her bir ýani bananyňyz Türkmenistanyna öndürilýär. Dogry dämi? Indi şuň köni bir hektardan näçelýär? Şuň kunna biziň birinji hatyrlarymyzy 1 hektardan 100 tonna gowrak aldyk.
Hada edende 5 hektarda 500 tonna bolýar. Yani maksadınız barmy? Maksadymyz elbetde birinji ýylymyz Ende öwrenşdiň. Öwrenşdik, kemçiliklerini gördük, gowaryan häsiýetlerini gördük, halamayan häsiýetlerini gördük. Şol kunna 1 hektarymyzdan 100 tonna gowrak banan hasylymyz alýas. Birinji ýyl tejribemiz bolan üçin nesip bolsa ikinji hasylymyzdan 105-110 tonna gowrak hasylymyza garaşyp otyrdyn. Görüşmek ýaly, ýa-ni özümiz hem hasylygymyzy ýygnadyk. Inniki hasyllarymyza bolsa nesip bolsa ahyrky maksadymyz 130 tonna hasyl ýygnamagy meýilleşdirýär hektardan. Mäkmäşede 130 tonna 1 hektardan alsa, bir de 70 hektar dedik. Şeýle uramyzda ýem 9000 tonnadan has köp bolýar, gowrak bolýar. Netijede näme bolýar? Ýanky ýurdumyzyň ähli bananlary ene şu ýerde açyk we meýwe, açyk görünüş paýdalar jemgyýet tarapyndan öpçün ediljek denen bir suwutnamaty ýurduň içine dolu öpçün edip daşary ýurtdan gitýän altyn pullary ýurduň özüne siňmegine kömek etýär. Bu ýerde Toğuy Türkmeninki, bu ýeriň iş güýji Türkmeninki, bu ýeriň energiýa seçdirleri Türkmeninki, bu ýerde berilen bank karalary götürümlerim Türkmeninki. Netijede şu satylýan haritler yerli bazarda satylanyny gelýän pul ýene-de Türkmen halkynyň öz döwlet budjetine, döwlet Türkmen halkynyň öz telekeçilerini, Türkmen halkynyň yerli budjetine, yerli ýygymlaryny siňe. Mäkmäşde şulardan bellemeli, ine şu başlangyçlar, şu iýen bananlarymyz, şu ýetişen zatlar, şu döredilen işi yerlen ählisi bilsem däli arkadagylyk gahrman serdarymyzyň ahal ulat häkimlerine ýol başy döwrüne şu zatlaryň düýgü tutuldy. Bu näme doğrudan arkadagy serdarymyzyň öňdöňörjülük siýasatynyň alyp barýarlygyny, ýa-ni şu döwürden ýurdumyň ykdysady ötüşini kämilleşdirmek boýunça, işi orulary döretmek boýunça, döwlete dahalsız ýerlerden goşmaçylygy çeşmelerini döretmek boýunça, dünýäde türkmen adyny galdyrmak boýunça dogry siýasaty, dünýäde ykdysat tarapdan teljerinde bolsa, dogry teljeriş esasynda dogry işler gurulanynyň bir alamaty elbetde inni gahrman arkadagymyz şu zatlary başlady telekeçiler gollap bermek. Arkadagy gahrman serdarymyz hem dowam etdi. Ne telekeçilerimiz hem şu döredilýän şertlerden halal işläp, ýerine zähmet çekip dünýä bazaryna Made in Turkmenistan, ýani Türkmenistana öndürilen ýazgy bilen dünýä bazaryna ýan saljaklygynyň bir alamaty bolup çykýar. Elbetde bu zatlaryň ählisi üçin bir gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza alyp berýän ýurt ähmetli her bir işinde düňe üstünlikleriň ýar bolmagyny, türkmen baýdagymyzyň dünýä ýüzünde has hem belentden parlap, dünýä bazarlaryny türkmen paýynyň hem, türkmen önümleriniň paýynyň has artmagyny arzu etýär. Dinge öňe barya Türkmen milleti Dinge bizi dinle Tana Türkmen milletini Uysalya sana vatan Yerimiz sana hayran Bekleriz şükran sana Öňe aýryty baryan Süleyman berdi nämişle? Berde azat ähli bananlarymyz bölümçelerden ýygylyp gelenden soň berde kesim ýeri bolupdy diýär. Kesim we ýum gaklama ýerleri. Berde emmesini jemlenenden soň her kurşumyz ýaly ujundaky guljagallar ýygylýar. Ondan soňra berde ýürükde terezimiz bar. Terezden geçýär, ertiniň agramy. Ýadylýar? Ölçölýärdenim emmesi ýeke-ýekeden kesilip ýuga ýerýärler. Ýugda da ýa-da ýüzüne tozancyklar, şeýret aýrylýar. Araklanyp, gaplanyp ammarlar. Doğru. Mähkemesler ine ýan görtükmi neçe çykan gatdy, neçe ile gelýär neçe. Gatdy. Gelýärde ine aýlanyp, ine howna şurýar, hünärleriň eline gelýär. Nähil ketken çykan görtükler? Ine şu düýbinden, ine görşüne gelýär. Evet. Şurýar getiren birli getir. Mähkemesler ýa-ni näme çykýar agrana. Bana şurýar. Ketildi, elbette bular ýaly almanlar adamlar üstünden alýarly. Şoň üçin bular meni işine bölünýär. Bu da näme? Terze bolmak üçin kesip içine at. Terze bolmak üçin ine şular ýaly bananly kanly şular ýaly ketilip böyle ýene terze ýaly ondan bir kuwat çykaranlar. Neşe araslarına bu bağlarlar ýa-da bağlara variantda dükany bilen elinde variantda ýene näme şey tarih şekli böyle ine şular terze ýaly ine kesmen ýerli ýaly bilen bağlarlarımızda, bizim dükkanlarımızda, bizim kaçaklarımızda veriyoruz.
Süleyman bärden hem işleýäs. Bananlarymyzy hälen bir bellek geçişmedi ýaly. İçinde sarılıkkan ýygam zok diýdik. Şonuň üçin bärde ýaşly wagty ýygyp bazarda ýa-da marketleriň üstlenlik talaplaryna görä, renklerine görä ýürütip sowudyjymyzda 18-17 derejelerde üstlenlik derecelerine göre sarıl. Ya 1-nji derece, 2-nji derece, 5-nji derece sarılık var. Her alıcı öz istek renkini aýdýar. Bir de soňky ýa tüketijige göre has sary gerekmi, ya uzagrak gerekçek bolsa ýaşyl sary gerekmi, şaýda saklap saryldyp bazarlarymyzda, bazarlarymyzda uradýar. Doğru. Mehmanlaşlar Daýhanman Döwlet Terjik Bankyndan ine şular ýaly bir garzyň berilmegi bilen ýa biziň ýurdumyzda ine şular ýaly bananlar öňüp başlady. Ýa ýapy aşyldy. Ine şu wagtna heli ýa saralyp başlady. Şulaň her gaýsynyň öz senesi bar. We derejä görä meselem daş ýere gitmeli bolsa biraz ýaşylrak gitdi. Ýok, ýakyn bolsa sap-sary görnüşinde gitdi. Ýok, egerde bir aryk derejä bolsa ine şular ýaly ne sary, ne ýaşyl renkde uğradyly. Ine şu baryp soňky tüketijige baranny, ine biziň öýümizde baranny, şu ýa terje banan bolup bar. Ýa sary bişen terje banan bolup bar. Ine şoňa görä şu ýerde bölýärli. Görşüm diýäli ýurdumyzda telekeçilik ösdürmäge, eger halal işlejek bolsaň, halal gazanmaga, halal işlemäge, ýurdumyň ötüşine goşandygyny goşmaga, uly şertler durulýar. Ne görşüm diýäli, diňe şuun-kuun neferden bir zada aýdylmaly. Şu banan ýetişdirdi. Şu ýerde näçe hana maşgaly ikden öti aýlyk alýardy. Şu ýerde elektrik energi üçin, ýa-ni TV gaz üçin, su üçin, agys su üçin tölegler döwletiň haýyryna gidip ötdi. Bu ýerde bank özüniň bäş götürüm serişdesini ýygyna alyp ötdi. Iň esasy bolsa döwlete degişilýär bir pudakda. Yani döwlete daxalsyz bir ýerde goşmaça iş ornaýarysdy. Hem pikirden telekeçi şu ýerni ýol bilen, elektrik togy bilen, agys suwy bilen, ine bu näme öýri meýdanlaryň, sehralıklardaky meýdanlaryň işlenmeýän park ýerleriň özleştirilmegine getirdi. Görşümlerle bu zatlaryň ählisi näme? Hormatly prezidentimiň döretip beren şertleriniň esasyny atyp otanymyzyň meýdan şertleriniň özleştirilip, täze öňümçilik ýerleriň döreýärligini, Türkmenistanyň import etýänderle eýsem daşary ötdenen şu bananlary ine Türkmen telekeçimiz öndürüp Türkmen saçagyny berýärliginiň alamaty edip bu zatlar üçin bir gahryman arkadaşymyz. Arkadaşly gahryman serdarymyz. Ine şu şertleri öýretýän üçin işlemäge, halal gazanmaga, ösdürmäge öýretýän şertler üçin köp sawatny aýdýar. Indi şu banany öndürdiler, indi ýa-da 5 hektary seretdik. Häzir gepleşigiň dowamyny indi guruluşyk ýerdeler. Ýene de aňarda 65 hektarlyk ýer gurulupdy. Indi häzir oňa seretler. Bu näme? Eger sen önümi öndürdin, görkezdiň, halka suwd etdiň, banka suwd etdiň, indi men önümi öndürýän, men satýan ýerdejim ba berýim ýapatin ýurdumyz telekeçiň arkasynda mydamy durýar. Arkadaşly gahryman serdarymyň saýasynda telekeçiň arkasynda durup, ene telekeçi ýene şu ýer halal rahmet çekjekmi? Ýene de taňa goşmaça karyndan bermegine döwlet taýýardan öňe. Diňe öňe barya Türkmen milleti diňe bizi dinle tana Türkmen milletini Süleyman, indi bu näme? Bununla adat bananlarymyň bilşine ýaly çygylygy görýän üçin bärde bir enjamlar daşary Ispaniýa döwletiniň bolup ähli bölümçelere avtomatik şekilde ýokary basyşly çygylyk bilen üçinedýär. Bärde biz öz gerekli derejelerini de goýýar. 60 derece bilen 70 derece arasynda her bölümçeleri çygyllykda sakla diýen wagtymyz biziň ýokarda howalandyrma bölümlerinden bar. Howalandyrmalar açylyp içinde çygylyk adalan wagtynda avtomatik derecede işläp çygylyklaryny ýitip durýar bana. Doğru. Referansa düşünýärler hormatly ýaşylyk ýurdumyzda gowy teknikalar alyp berýär. Gowy enjamlar alyp berýär. Şu enjamyň banany erek çygylygy 70 derejesinde ýa-ni avtomatik ýa-da sallap gider. Bu näme bananyň kadal ösmegine, kadal ýetişmegine, gowy ösmegine getirýär. Ýene bir ötürmegine eş görýärmisler.
Yine şu plastikler kaplarına da yani bir bananı öndürümde dünya bananı satan da kul bilen yine şu kaplara çelli başka ortaya geçe iyi sorun koşma sorun döreye başka ortaya geçe şuraya mümkünçülükler döreye. Ne bu yerde de su teleklerini birleşe. Ne bu nemin ne model? Bunimiz bizim ähli şul avtomatik usulla iletişanamda dolandırmak için şu esafi kompüterlaştırılan ulgamynyň beýni oturýar. Merkezi dolandyrış ýeri bolup durýar. Bärde biz suwlamagymyzy, ýa-da çygylandyrmagymyzy, ýokarsynyň hawalandyrmasyny, kölegelik berdilerimiz bilen kölegelik açyk ýapmagymyzy elle bärde de dolandyrylýar. Etsek kompýuterde da dolandyryp bolýar. Mesela bilişimi değerli yurdumuzda sanlaştırma, iqtisadi sanlaştırma ve sanlı ulgama arkaly täze mümkinçilikler, täze giýdezler aranjak bolýar. Ene sanlı ulgama mümkinçiligi şu. Şu ýerde de ol görkezli hormatly prezidentimiz yurdumyzyň önüme öndürüjilerden sanlı ulgama meşrutlanyş alternativ ýasatyny netijesinde ne şu ýerde näçe gydyrlyk bolmaly, kölegelik näke ýeşmeli, çygylyk näke bermeli, içiniň derejesi näke, haçan suw bermeli, haçan dökün bermeli, sekund ekzat ýerde başlar. Bu da näme bolýar? Öňüň wagtynda ýetişmegine, wagtynda bitmegine, gerek bolan ölçümi, gerek bolan agramy, gerek bolan öndürjüligi almaga ýardam berýär. Ene bular hem içinde döküller goýýar orada. Ene buların içinde de mehmaniyetler ölçülýärli, ýa-da döküller, sanly ulgamalar içinde taýýarlanýar. Täbi ýekije bir az ötüpsiz bolsa-da köp bir az goýulmagy ösümlerin ötüşüne täsir etýär. Olar canly organizm. Ene şol täsiri aýyrmak üçin, dogry eşitdirmek üçin şöýärli ýa-da sanly ulgama arkaly tehnologiýanyň kömegi bilen önümçilik ötüşi sanlanýar. Ene bu ýerde näme bolýar? Bul enjamlar bolsa, bul hem bilen Ispaniýa döwletinden getirilen suwy arastalaýjy ulgamlar bolýar. Ozmaz ulgamlar bolup durýar. O bul bilen Garam deriýatyndan gelýän tuğmady birinji bilen howuzlarda saklanýar. Howuzlarda da bilen ilaçxanamyza, ilaçxanamyza gelenden soňra bul enjamyň suwy bilen suwda istenlik derejelerde täminlikde ilaçxanamyza içinelýär. Bakın şey görüşümde bir radyo ortamında şu enjamlar bir hayratin bir tema. Bundan başga bir tema var. Şu ýerden Aragym deresi 20 kilometr başlykda. Şondan bäri ýolum çekildi, şondan bäri elektrik togum çekildi, şondan bäri triýagam çekildi, şondan bäri suw geçişler çekildi. Endi gördüm ama bir boşlukda, ýetekhalykda ýatan ýerde bir önümçilik merkezi öýredi. Ýol, gaz, tog, suw çekildi. Öýden bökdönşi üçin edilýär. Önüme öndürmesi, bu önüme öndürmesi ören ýerine ýetirjek ýok. Ben gerek faktorlaryň biri. Ine şu ýerde de näme ortadya? Telekeçi işleýär. Ýöne asyl iş telekeçiň arkasynda suw üçin hem döwletdi, gaz üçin hem döwletdi, elektrik tog üçin hem döwletdi, bank ösmek üçin gerek bolan terişden hem döwlet berýär. Görşüňiz ýaly döwletimizde telekeçilik işlejek diýen, halal rahmet bilen ötüşek diýen, önümçilik öndürüp enemen bir halal rahmet bilen baýajak diýen ähli şertler baş berdi. Bir de diňe halal işler, halal gazanyp ýurdun ötüşüne goşmak gerek bolýar. Şolar 20 kilometr çekildi. Ene bank karynlary näme üçin gerek? Şol ýaly uly kirişdirleri, şolar ýaly önümizde döretmek üçin gerek. Ene bu da ene de tanlygyň netijesinde gelýän suwy her derejede arastalamaly. Banan bir şey suw gowy, tuğuna bir şey suw gowy, üzüm bir şey suw gowy, alma bir şey suw gowy. Ene şoňa uğraşýardy kesin ortak suw arkaly, ýürekli filtrler arkaly arastalanýar da ýa-da önümçilik meýdana berilýär. Ana gepleşeňmeli, dowam edebereli. Bärsi bardy bu aýtyklar. Ine bärimiz bilen ýürüýte ýaşaýyş saýy bolup durýar. İşgärlerimiz üçin täze gurulan bu jaýymyzda 25-30 işgärlerimizde, hunermenlerimizde ýaşamak üçin ýerler, ýürüýte naharhanamyz, ähli şertler döredilen, diň jarşymak üçin
Dinçar şotalar hem döre. Ofisler ama doğrudan mı? Doğru. Mekanisler görüşümüzde tekrar içinde yürütü, bir önümçülük yer bölüdü. O önümçülüğün yanından dine vuruşu oğlan, Türk'teki oğlardan hep işleyerler, mülkümlerin hep işleyerler, beylik vilayetlerden hep işleyerler. Ne? Şehirgelki işlerlerine yaşamak için şular yalı şartlar, kadınlık, bradanlık, hammama toyu, naharhana, yığınak ve ofis öyleri var. Şular yalı tekçeler ehlat yerleştirilen işlemeye, yardan kezde sonra deyin kalmağa şartlar edilen. Bu da görüşümüz yalı oradan bir ehlida yekece kara dilen başladı. Yani şu kardan esasını önüme başladı. Onlara bir yerdeci. Neçe adam işlenip düşünedildi. Bu iki yerdeci. Ondan sonra devlete daxilsiz verdi iş düşüncülüğü başladı. Devletin yani toğu, gazı, elektrik, su düşünedilip başladı. Yol kuruldu, su çekildi, toğ çekildi, telefon geçiriciler çekildi, internet geçiriciler çekildi şöyle. Görüşümüz yani indi bir tekrarlıkta bir kişicik ömür durmuş noktadı, yaşayış meydancası, yaşayış noktat asaçı çeracık ilat noktat durdu. Ne görüşümü değerli, ikinci karzın neticesinde gördüm neçe tane ulağına təsir etti. Yani şular yani şartlarda işlemek, öğretmek önemli. Esasında hormatlı prezidentlerin telekeçilerden, etkiyen talabayı telekeçilerden qarasıyan neticesi doğrudan iş yönetçülükte, yurdumuz miyo bilen, önüm yönetçülükte şeylerken işgarları da ona şartlar bilen öpçünekte. Süleyman inni bärde näme iş bolýar? Adat bärde banan sitrus ve banan önümçülüğümüz ýylyçxanamyň dowam kuruluşy gurulýar. Mum görýän meýdançamyz şu wagt duran ýerimiz 10 hektar ýylyçxananyň ýeri. Bu aňarda görýän sağ taraplarymyzda, arka tarapymyzda bolsa jemi 40 hektar ýylyçxanamyň ýeri ýerleşýär. Doğru. Mekanisler ýaňy bir zada aýdypdyk. 60-70 hektar çıkarsak Türkmenistan ne şutaydı miwe açık görünüş paydar jemiyeti şoň garamagynda şoň bir paydary hemtaýy kozak jemiyeti Türkmenistan'ı dol derecede banan önümçülük edildi. Ne yeni bir zada aýdypdyk yurdumuzda işlemäge, döretmäge şertlenkenligini aýdypdyk. Ne görüşümüz ýaly 5 hektar yer bilen öýleriniň banan öndürüp biljekdigini yurdumuzda bananyň bütün ýylyň dowamynda gurnap biljekdigini, tasarruf bilen bähseşip biljekdigini ne şu ýerde telekeçiler suwd etdi. Ne bu ýerde bilýäs, Kahraman arkadaşlyk Kahraman terdarymyň bir telekeçileri, kiçik orta telekeçileri gollamak, bulara idoretmek, işlemek üçin şertleri döretmek, iş ýerini döretmek üçin köp şertler berilýär. Ýa-ni aýtdyk, energia getirişlerden başlap, mutsuz ýeriň berilmegi, talgyt ýeňilligi, ya olmasa ýeňillikli bank kartları inni şu ýere bir radio çeketilmeli. Egerde doğrudan bir işläp, halkyň isleg bildiren miwelerini, önümlerini, haritlerini öndürsen, şonun öndürýänligini, hilini gowsaklaýanlygyny, bazary dowamly üçinetip bilýänligini suwd etsen, Türkmenistanyň banklygymy sana goşmaça ýene-de ýeňillikli bank kartyny berýär. Ana 5 hektardy suwd etdi, inni ýene-de şu ýerde 60 hektara goşmaça bank kartı berildi. Görüşüňiz ýaly ýurdumyzda işlejek bolsaň, halal ähmet çekjek bolsaň, ähli şert bar. Ene şu şertlerden peýdalanmaly, ähli şu ýerden ýüzlenmeli, ähli telekeçilere, ähli önüm öndürjülere, ýa telekeçilik işine isleg bildiren adamlara, egerde hakykatdan hem halal işläp, bir gazanyp ýurdumyzyň üstüne goşandym moşok, menen bir önüm öndürjek, ekspert etjek, daşyrypdan altyn pul Türkmenistana getirjek bolsaň, ene ýurdumyzda şertler bar. Ene şu hemtaýy hojak jemgyýeti, miýe açyk görünüş paýdary jemgyýet, şoňa bir puwtnama bolup çykjak, dogrymy? Onu görüşüňiz ýaly gaty uly ýer, ýanky ýerimizden başgaça aýdymyzda näçe 12-13 etse uly ýene dogruş gidiýär. Ne bir ýyldanam diýilmek meýilleştirilýär. Görüşüňiz ýaly şu ýerim diýinse Türkmenistana daşyndan hiç hili banan gerekkä. Ýani banan önümçüligi daşyndan getirmek ýapyldy diýen ýaly sebäbi olar daşyndan getirýär banany. Meselem Türkmenistana logistika gymmatlaýar, ýanyňy çykymmatlaýar, baha galýar, emma bärde ýerli çykyp oty,
hormatly prezident öğretip beren arzan enerji serişleri, talgyt yeňilligi, yeňillikli balk karzlary, umman ýanky döwredilen yeňillikler bananyň özüne bolan Türkmenistany öňe bananyň özünden gymmatyny düşürýärdi. Daşary urtdan gelen harýedy bäsleşik esasynda Türkmenistanyň bagaryndan çykarýar. Ne görüşimiz ýaly şular ýaly ajaýyp şertler döredilen. Şol pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyza alyp barýan işlerine üstünlükler hem bravo bolmagyny arzu edýär. Bilemen arzulygyny hatırlatym. Mäkmeşe ine şunun bilen şu gepleşigimizden geçip tutýar. Gepleşigimizin dowamynda ýurdumyzda hormatly prezidentimizin tarapyndan döredilen şertler esasynda gahrman arkadalymyzyň alajatynyň esasynda arkadaly gahrman serdarymyň berýän taşyklarynyň esasynda ýurdumyzda yeňilikli bank kararlarynyň çäginde täze önümçilik merkezleri gördük, täze önümçilik önümleri gördük. Hatta Türkmenistanyň siyasatlaryny önmeýän, ýani miwelerin Türkmenistana ýetişine tomuş etdik. Elbetde şu zatlaryň äklisi diňe halkyň dähbidi üçin, diňe döwletiň raýatlary üçin. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Watan diňe halky bilen watanlar. Ne şular ýaly ajaýyp adalygyň esasynda ýurdumyzda şular ýaly önümçilik ýerleri, şular ýaly iş ýerleri, ne şular ýaly tekrarlyk ýerde iş nokatlary görýär. Elbetde bu zatlaryň äklisi gahrman arkadaly gahrman serdarymyny çok sawatmaýar. Oy olaryň jany sag ömrüde gotun. İyi ýurt bähtetlikden işleri elmede ama rowaj atyn. Ýene de görüşýänçek, hoşta bolan. Nam berýän insana